Garasa döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň demir ýol uloglary boýunça geňeşiniň 84-nji mejlisiniň açylyş dawratyna hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdaramyň oňa nazara iweren gutlanyň okulmagy bu ýerde guralan dawranyň ähmetini we derejesini belinde göterdi. Mälim bolşaly 2025-nji ýylyň 23-nji sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynyň plenar mejlisinde ködürlenen 2026-njy 2035-nji ýyllar üçin Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulug boýunça 10 ýyllyk atly kararnamanyň tasdiqlamasy şol ýylyň ahyryna Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan tasdiqlandy. Bu ulug geçelgelerini ösdürmek, olaryň durnuklylygyny ýokarlandyrmak we ähli ýurtlar üçin el ýeterligini öpşetmek bilen halkara jemgyýetçiligiň tagallalaryny birleşdirmäge giň mümkinçilikler açýar diýip Arkadaly Gahryman Serdaramyň gutlagyna bellenýär. Mälim bolşaly Türkmenistan ulug ussaşyr geçelgelerini ösdürmek uğruna şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki iri halkara guramalarynyň meýdançalaryna hyzmatdaşlyk meselelerine işen orny eýelýär. Ýurdumyzyň demir ýol uloglary ministrlarynyň hemde garasy döwletleriň arkalaşyklaryny agza ýurtlaryň demir ýol ulogy boýunça geňeşiniň ýol başlarynyň hemde wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilýän mejlisin çäklerini ugurdaş şäherleriň gurulmagyna da möhüm ähmet berilýäni bellälikler. Mejlisiň dowamyna demir ýol uloglary edaralarynyň ýol başlary hemde wekilleri çykyş edip garasy döwletleriň arkalaşyklaryny agza ýurtlaryň demir ýol uloglary boýunça geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň gün tertibiniň ähli meseleleriniň döwletara derejesinde demir ýol ulogynyň işini utgaşdyrmak, halkary demir ýollary torunyň tehnologik we tewilligini üpşetmek, bu düzümleri her iki zaman şertlerini ösdürmek ýaly wezipeleriň oňun çözgüdini esasy ugur edinýänligini bellediler. Türkmenistan 1992-nji ýyldan bäri bu guramanyň işçiň agdasy bolmak bilen sebitde alalaşykly ulug fiýadatynyň kemale gelmegine uly goşunt goşýar. Bu sebitiň çäklerini demir ýol ulogy düzümleriniň fazlaçykly ösdürilmegini, utgaşykly ulug fiýadatynyň amala aşylmagyny üpşedýär. Munyň özi garasy döwletleriň arkalaşyklaryna agza ýurtlarynyň çäklerini halkara üssaşyr ýükleriniň daşalmagynyň ugurlarynyň artmagyny şertlendirýär. Şeride mejlisiň dowamyna bir guramanyň geçen döwürde ýerini ýitiren işçileriň jemlerine garaly. O ödara gatnaşykary mundan meýlekde ösdürmeň geljeki ugurlary aral maksatlaşyldy. Şonda garasy döwletleriň arkalaşyklaryna agza ýurtlaryň demir ýol ulogy boýunça geňeşiniň iş maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek babatda gadaklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Günüň ikinji ýarymynda geňeşiň 84-nji mejlisiniň çäklerine gurulýan ikinji ýaş demir ýolçylar forum geçirildi. Onuň dowamyna forum atmyjlaryň arasynda okuw maslahatyna möhüm orun berildi. Şonda bir ugry sazlaşykly ösdürmeň strategiýasyny işläp taýýarlamak, demir ýol uloglary edaralary üçin ýokary hünärli işgärleri taýýarlamak bilen baglanşykly meseleler wajyp wezipeleriň hatyryna kesitlendi. Demir ýollary ulanmak arkaly ulug ussaşyr geçergelerini ösdürmeň geljegi sebitde ýük taşamalaryny artdyrmak boýunça pikirleşmeler boldy. Şeýle-de garasy döwletleriň arkalaşyklaryna agza ýurtlaryň demir ýol ulogy boýunça geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň onuň şäherlerindäki ikinji ýaş demir ýolçylar forumynyň gün tertibine girdilen meseleleriň möhüm ähmeti bellendi. Munyň özi sebitiň çäklerini demir galy gün orta hemde gün nogor gün matar ulug geçergeleri boýunça ýük taşamalaryny artdyrmak, ýurdumyň üssaşyr mümkinçilikleriniň ähli derejede peýdalanylmagyny üpşetmek ugruna Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň iş ýüzünde amala aşylmagyna giň ýol açar.